Tüýsiz taýsyz yeketek katmerden ajaýyp täzelik. Bu odan güýze her günüňizi lezzeti doldurjak täze şokoladly süýjülükler. Viyana şokolady, pisse bilen süýjü şokolady halamaýan bamy? Bu ikisi zadaşanna bolsa, lezzeti agzyndan gitmeýän sunut eser döreýär. Konditoryň usatlygy siňdirilen bu şokolad katmeriň täze tagamy. Dubai ady belli kadayıflı şokolady dünýä ýüzünde meşhurluk gazanan bu datly süýjülük. Inni katmerde agzynda ýerep barýan ýokary hili şokolad kebirdäp duran kadayıf kemem elbetde pisse. Bular bir-biriniň üstüne ýetirip üýtgeşip tagam döredýär. Fix şokolady dünýä belli brendin Arap aşxanasynyň däplerini açyp görkezýän datly tagamy. Ogrudylyp süýtli şokolada gaplanan pisseden ibarat bolan Fix şokolady sizde iň süýjü ýatlamalary, arzuwlary oýar. Şokolad kendi ýöne katmerdäki ýaly şokoladlary siz başga hiç ýerden tapmarsyňyz. Şoň üçin şokolady halaýan bolsaňyz, katmere gelip halamaýan bolsaňyz, gelin şonda hökman halarsyňyz. Bulardan başga da size kafeň eýýän meşhurluk gazanan tagamlaryny ödürleýär. Smith katmeri bu süýjülüğün hyýalyňyza gelmejek türlü ajaýyp görnüşleri diňe sizin üçin geň ýene alışyklar, iri ýemişler, miweler bilen bedilen bu katmer sizi kafeňiň hemişelik müşterisine gurar. Türkiýanyň milli tagamy bolan kunefe, kebirdäp duran kadayıfdan, näzik tagamly peynirden, ballan datly şerbetden hemem elbetde katmeriň süýjülükleriniň esasy bedewi bolan pisseden taýarlanan öz bolşy tagam. Gara süýjülükler hatda näçe gurrun berseňem dadyp görünçe bolmaýar. Oňa baha bermek üçin tagamny duýmaly. Başga ýerden tapylmaýan del nygmatlar bilen özüňizi maşgalanyňy, dost ýarlaryňy begiler. Katmer durmuşyň lezzetini duýup ýaşa.